Assalamu alaikum aziz yildaşlar. Assalamu alaikum yaşullar. Yine bugün karşınızda Olya Çariyeva, Almurad ağa ve men aktual meseleler hakkında, yani hazır bilmeli vaktinde bilmeli meseleler var arada gürün etmekçi. Amerika Biden ve Rusya Navalny hakkında, yani gençlerin ütköcek ve käbirlerinin täsiri has ulu olacak eğer şu ütkenliği ýagdaýynda ulu olacak o meseleler, siyasi meseleler iň esasana yani. Bunun ýalan Halmurad ağa, buyurun. Assalamu alaikum vatandaşlar. Öyle çağırın. Assalamu alaikum. İnim sana da köp salam. Onu näme? Şuun Amerikadan başlasak söhbetleşmemiz ýalňyş bolmazmy kady yani? Öyle çağırın. İlkinji sözü size bersek dedim şol yankı Biden'ın inaugurasyası barada, yurdun içinde bolup geçen zatlar barada halkymyza bir düşünüş verseniz, informasiýa hökmünden. Soň söhbetleşmemizi dowam ettirbersin. Olya, salam gaderly watandaşlar, salam mehriban ýyldaşlar, salam Halmurad ağa, Kemine. Hemmeňizi hoş gördük. Indi şu inaugurasiýa barada aýdamyzda, dün inaugurasiýa gutormanka işten öýe geldim, molin ýolly bizeni wadiçil bolsaň, maşyn sürüp ýörseň, gözüň nemede bolýardy? Benzin zapravkada. Onuň haýsy arzanrak diýip sowullum molin eýýäm inaugurasiýa gutorman bahalary ýokary galypdyr. Benziniň bahalary. Göni bir 2-3 sagatyň içinde diýen ýaly bahalary ýokary galdy. Biziň edil öýümizin ýanynaky şeýler hakda beýleki ýerlerde hasam gymmat ekeni, bir gün 2 gün meneniň bir galon benziniň bahasy $2.16 köpükdi-de. Bir galonyny ýeňinde de olam 4 litre ýetenokda. Bir galonyň 3.8 bolýardy. 3.8 litre bolýar bir galonynda. Onuň öten akşam bolsa eýýäm $2.43 köpük bolupdyrdy. Men olam gitdigiçe galmagy mümkin. Sebäbi eýýäm Biden yerine geçmänkä şu bahalar şeýle galdy. Şu benziniň bahasy galandadyň tak bir deriňäp ýetişmedim. Diňe şu görendadyň benzin boldy-da. Öyle çağırın. Näme pikir edýän şu bahalan galmagy? Näme bagly? Eýýäm her gelen prezident özüniň ödüne göre alyp barýan işleri bar-da. Eýýäm köp zatlaryny, köp edýän işlerini, Trump'ın edýän işlerine garşy zatlary alyp barjagy beňdiýär. Edýän işleri. Bunu men bir günäkärläp ýa ýamanlap ýa tasdik nemedi aýdamok, bir adam üstüne günä ýükläp aýdamokdy. Her gelen prezidentiň özüne göre bir edýän işleri eýýäm gelen günden özüniň prezidentligini aýan etmek üçin köp ukazlary, köp nemeleri gol çekip işi ýola goýup başlaýardy. Eýýäm gelmäne gelen minutyny niseňem boljak. Ne şol bir göz we ýylanda benzin boldy dün. Eýýäm bir 3-4 sagatyň içinde benziniň bahasy şeýle galypdyrdy. Men özüm her hepde bir separ benzin zapravka edýän. Gidýän ýolumyz uzak bolan soň, işe gidip geliş ýolumyz uzak bolan soň, hepde de bir gedek zapravka etmeli bolýar. Onuň eýýäm şol bir günüň içinde şeýle boldy-da. 3-4 sagatyň içinde. Ondan başga da şu inaugurasiýa wagtynda kän primoy efirleri boldy-da. Şu inaugurasiýa gidip durkady, öňünden soňundan uzak gün ýene şol telewizioniýa seyredip oturdum. Eýýäm Meksika tarapdan Trump'ın yapan nemeti graniçe tarapyndan eýýäm beýleki taraplardan adamlar 10 miňlerçe adamlar dızaşyp durlar graniçeden geçmek üçin, Amerika territoriýasyna girmek üçin 10 miňlerçe adam. Ondan viza ýagdaýynam Trump köp musulman döwletlerini gadagançylyk girdipdi-de. Eger ýadyňyzda bolsa, viza ýagdaýyny köp adamlara viza berilmedi.
şu Trump döwründe esasen musulman döwletler beýleklerim ограничение berdi ýöne esasen şu musulman döwletlerini şular ýaly vizany paýlamany birazajyk öňüne aldy şonu kynçylyk girdi. Ondan her bir adam girip bilen okdy, viza alyp gelip bilen okdy. Indi şonu Biden'ın diýendädi. Her bir adamın viza almana hakkı vardır diye. Ýem serede otursak neme aralary köp zatın neme tersine işlep başlady da köp zatlar. Döwlet derejesinde. Sebäbi dün bir tanışym New York'tan bir tanışym jaň etdi. Immigrant bolup gelen adamlaň işi immigrasiýon slujbadan geçýär. Обычный düzgün boýunça şeýle immigrasiýon sen palit berişe bolsun ya birine öýlenýän bolsaň ya bir iş meselesinde vizaň uzaldyp ya green card'a dokumentlerini tawsyran bolsaň şolaň hemmesi immigrasiýon slujbadan nobatyna göre garaşyp şol immigrasiýon slujbadan interwýudan geçip şeýdip alýanda green card alanda. Indi şo tanışlanmadan biri däl iki tanysy maňa şeýle jaň etdi. Eýýäm diýdi neme şo interwýu garaşyp gören srogy yetip gelipdir sebäbi Trump wagtynda doňdurulýar zatlar. Ähli şol musulman döwleti bolsun beýleki döwletden bolsun dokumentlerini tawsyran immigrasiýon slujba bir legalizasiýa etmek üçin dokumentini tawsyran adamlaň nobatlary durdurulýar, doňdurulýar. Ondan şol dün jaň etdi-de men interwýu çagyrýarlar diýip aýtdy. Haçan diýsem fevralda diýdi. Beh diýdim. 2-3 ýyllap garaşdyň diýsem ana şeýle boldy diýdi. Bulam şoň bilen neme bolup bilermi? Ýa-ni baglanşykly bolup bilermi? Belki bolup biler. Ol çarnyk kartinkaňyza geldi ýene-de. Şurda atlamasını ýene bir zat goşmakçy bolýan. Dün şol ýa-ni Pompeo var, sizäki şol Trump'ın administrasiýasyna ornbasar bolup işler. Şol ýeme Hytaý Halk Respublikasyny ýa-ni Uýgurlaryň hakky hukugyny kemsedýärligine, şolary ezir jebir görkezýärligine, şo taýda adamlaryň ýok edilýärligi barada tanqydy çykyş etdi. Şoňa da 2 sagat, 3 sagat geçip geçmän Hytaý tarapyndan bir topar gadagançylyk girdiler. Pompeo'ň özüne. O mesela Hytaý Halk Respublikasyna girmek bolanak ýa şolar bilen iş tartışmak bolanak. Manam aýyp geçmek gerekden bir sutkada bolanda sebäp Uýgurlar musulman halk Hytaý Halk Respublikasyna ýaşapdyran ýani olaryň problemasy bardy. Şo problemany gitjek gün bir näçe sagat ömründen Pompeo aýdyp geçdi. Dogry. Olam bar. Kemene sen näme açyk bu mesele bardyny? Bir sekund neme kalmada sözüňiz agzymyzda men häzir telefonuma seretmenlerine batareýa adalya, onuň kartinkasy gelip gidip dur, men häzir batareýa neme deýin? Dolduryň, goýaýyn häzir gelirim. Bolar, biz gurlaşyp barar. Kemene sen aýda onu Şu Hamrada ýani bu taýda Biden siýasatçy adam. Trump iş adamı. Biden Obama'nın yanında. Yani gatykan işleyen adam. Yani nemeni bilýär. Ondan soň demokratlaryň bir nemesi var da. Nähil diýsem yani bir zehini var ya düşünjesi var. Olar gelen wagtda daşarky yani dünýäniň hem hemme ýerine garşy ýalar, diňe içinde däl. Amerikanyň bu gidip gelen meselesi aslında. Demokratlaryň gelmegi ýa-da Respublikanlaryň gelmegi. Ýöne Trump beýleki Respublikanlara göre has näme ütgeşikdi. Hatta entegem şol nämenin Biden'ın yani demokratlaryň ýakasyny goýup bermejegine aýdýar. Göreli dowamında näme bolar? Ýöne Trump edil siýasatçy adam däl. Yani o köşk adam ýalakrak görýän men ona edýän işleri. Näme ýurtlaryň hemmesini hem gezip çykdy aslında. Mesela demokratiýanyň pes bolan ýurtlaryny hemmesini ýalam gezip çykdy. Ýöne bir şolara garşy bir ütgeşiklik ýa-da bir
yani maslahat ýalam iň azyndan bir zatlar aýdylmady da şonuň tarapyndan. Köpräk adamlary dünýäni güldürdi. Yani ya Biden'ın nemesinde indi işler hasam neme bolar seriozna hakykatçıl bolar yani benim pikrim şo. Onu görüvermeli de alandan wagt görkezýär. Yani beýleki tarapdan ine öz aýtyp geçdi Donald Trump öz şol prezidentlik möhretini 4 ýyl hiç ýerde dünýäde uruş alyp barmady. O doğru. Ol bar, ondan ýa-ni bir siýasatçy meselende Biden'ın orada yerde şuun çıkıp prezident bolan adam däl, ol 3-nji gedek synaşygyny prezident boldy. Odan gedek synaşyk etdi da saýlawlara gatnaşdy. Yani şu 3-nji synaşygyny indi ona mümkin boldy häkimde gelmek. Ýöne iki bölünen Amerikan halkyny birikdirip bilermi? Şoňa münasip siýasat alyp bilermi? Başka mesele onun wagt görkezler hemme zady wagt çadar. Yani şol döwletde dünýäniň güýçli döwleti de eger şo döwletde azadlyk bolsa diýmek dünýäde bulaşşol görnüp durdy. Köp meselede gün mataryň döwletleri beýleki hatta şol pastavest respublikalaryň köpüsem gelecegini şol demokratiýa bilen ýa-bir güýçli döwlet hökmüne Amerika bilen baglanşdyrýar ýerleri adala siýasatyna da ykdysadyýatyna has beter. Şoň üçin göreli ilkinji adımları şol benzin gymmatlamak bilen başlanýanmy? Demek ertesi gün nähir bar onu wagt görkezdi. Ol çary sen aýtjaklardyň barmy şu meselede? Aýtjakladym bar ine şu immigrasiýonly meselede Trump'ın in garşy çykandady immigrantlar boldy da. Tebi men tanışlamyň içinde de kände şol immigrant bolup gelen legalizasiýa etmek üçin özleriniň dokumentlerini tapşyran adamlar bardy. Şolaram şu geleli bäri 2-3 ýyllap garaşdylar, hiç ýyly immigrasiýon slujba tarapyndan çaklyk bolmady da. Ne interview geçirildi, ne suut geçirildi, hiç ýyly. Indi eýem dünden bäri şol bir iki tane jaňalym şu barada gozgun başlapdyr, buğdlar erap başlapdyr diýseňem boljak. Doğru. O ýöne şu Biden'ın aslında ödi юридический образование var, jurist 70-nji ýylda şu en yaş senatör hökmünde işe başlaýardy. Nemede Delaware nemede ştatda onun bul soň maşgalasy birinji öýlenen aýaly iki tane ogly bar eken, birim gidijek bäbek gyýjady bar eken, olar awariýa düşýärdi. Şu gyýdy bilen aýaly aradan çykýar, iki ogly galýar diýri. Ondan soň bul işini taşlaýar, şu depressiýa düşendir-de. Onun işini taşlaýar da soň ýene 5-6 ýyldan soň 72-de başlansa soň 70 näçede ýene ýerine gelýär. Ýene 77-nji ýylda kilenji gedek öýlenýär, ondan bir ýene bir gyýdy bolýar. Şeýdip bu ikinji durmuşy Trump'ın gamşalar ýaly Trump'ın gyýdy aýaly emma aýrylşan. Ondan soň bu ikinji aýaly Melania Trump. Ol aýaly öňki aýaly kitabam ýazypdyr. Şu dün gördüm-de täzeliklere çykypdyr. Neme Raising Trump diye kitabım var. Ben okudum onu. Ondan ona sonra berýärler, Trump'y sot berdim, sen kitap çykarmaga diýe, men onu soramadım hiç diýe. Men niýe çağılam şey dip bolupdum diýe. Çağaňyda diýe, näçe puluňdan bolsa pul bermäň eline diýe. 3 tan çağan lotdum men niýe. Men nemen Donald'ın öýdi diýe, çağa nädip feretmän ýa Pampers çalışmany bilen okdy diýe. Çağalar men urutdum diýe, o biznesinde de men goşuldum. Köp biznesinde men alyp barýardym diýe. Bundan irilen vertolyot uçýardym diýe. Pensilvaniya tarap kazinolary bar eken. Onuň işler ýöredip akşamlygym öýe gelip nahar edip diýe, çağalar feretýärdim, vertolyotly işe gidip gelýärdim diýe. Onuň ol adam puluň içinde gidip ýördiýeni dogry şol.
Ondan başka da nemeler kan olan obyektleri, investisiyaları, otelleri, kazinoları, zadı kan on, restoranları. Öne şol birinci ayalı bile galıptır da, bile galanam derler şu ön kakatam Trump'ın kakatam bayi ekeni. Ondan neme şol ayıp beriyan dağıtları çağağına da diye pul vermen diye, bir pizza yeterlik pul verin diye, eline diye. Ödüm diye çağağına da bolusu zaten baş koşma diyalı ayıqallığına neme zanimat edin diye, neme Türkmençe diye işli olsun niye de okuluna üyüşnesin niye işli olsun sportlara katlaşsın aydıma katlaşsın sahada katlaşsın o boş vakti olmasın ya bir hep böyle için bir hep böyle için boş vakti olmasın diye de oturan tamaşaçılarım elini çarpıyorlar diyen atlarına şu bayam olsan çağın eline pul verme diye doğruydu ya çağın bilmesin hem sen neyse pulun vardığını hayır bankta pulun vardığını bilmesin hem var mı pulun sen yok mu pulun bilmesin çağa öde kosun büyücünü kellesi bilen öde kosun niye doğruydu ya o benim şu fikirde öde kosun o gücünü kosun kakamın puluken çemedanını o kadar meni deyip düşüncesi bolmasın çağın beynisinne benim şu fikirde Türkmenistan'ın şeyle de öyle çağrına kıynansağım yine kurban kulen çağaları ya yegerleri yine son vazifesine dayanıp hani eden ettiliklerin mesul olup ne var bolu işler şu. Yine son kıdevura ekranı çıkanak YouTube'da da başka bir yerde de sen halkın gazabından korkuyorlar da bir yıl ver halk ayağa kalkıp başladı da hem kemçiliklerini açık görkezip başlamazdan sonra yine onlar bir kölögede oturan adamlar yani onlar güneşe çıkarmalı vakti oluyorlar geliyor. Yani çok var. Bazılarını söylediğim böyle onun için. Yok, ne mi? Şu arada meni ne şuları yaldat ayıp bilecek. Ola Biden'a yürüyüst adam. O köp yıllar şu kongreste işlen 29 yaşında şu kariyeresine başlayadı. Kongresmen olup geliyor. Şu kongresmenlerin arasında en yaşı Biden'ı kendine 72. yılda. Ondan sonra Trump'ın biznesmen ikisi absolut nıgıp karşılıklı adam. Biri ekonomikanı kaldıracak diye küçücük karhanaları ne edip kaldırmalısını ayağı ne edip ayağa durmalısını şeyle öğretiyordu. Trump öyle şu dağıtları başından geçiren son beren kredi pullarının ucuyupsuz ardan bakabilen neme bilen prosent bilen beriyor. Onun en esaslı adam şol yılın ayağında senin küçücük hanan olsa hükman nalog tölemeli. Talgıdı var on. Ol salgıtsız hiç ile bu devlet yöretip olmaya. Dününe kemiğine bilen aydın bir qoğu gepleşik geçirip dursa talgıt baradı. Katı qoğu düşünüklü ağzına çeynep veriyordu. Düşünmedi Allah yok. Katı qoğu qoğuduma yaradı. Onun şol Trump'ın diyen adam şol yönü bu küçük karhanalar ayağa aldırma için şol naloglarını katı az pes derecede etti. Ana şol tarafı kömök, ulukan kömök. Mağazinin ortadan sözünüz ağzınızda şol mail şu nemane mailname şeklinde de hödürleyas yani taze Türkmenistan kurulandı. Hökmen suratda ön biznesini aldıranlardan başlap taze biznese gireceklere çelle. O az salgıtlı gerek olsa kredi kömöklü nemeleri ayağa kaldırmalı kiçi işletmeler diýýärler da kiçi iş yerler kiçi iş yerler ulu iş yerlerden käwagt köp nemede peýdaly bolýar we tiz wagtda täsirli bolýar. Şonuň üçin bizim täze Türkmenistan üçin hem hökman gerekli mi? Şol nemede Trump'ın gowy taraplary hem şolar. Yoksam nemedel yani ve Trump'ın dövründe Amerika'nın iktisadiyeti yani yurdun içindeki halkın vatandaşın ýagdaý durmuş en ýokary derejä ýetdi diýip hasaplanylýar Amerika'da tarihi boýunça. Şonuň ýal taraplary hem bar ýöne näme etjek Trump'ın döwrü geldi geçti. Bundan soň öňümüzdäki neme seretmeli. Hükmen suratda yani. Köprägem şu daş siyasata garşarlar mıkan diyen
demokratların nemesinde vardı o. Yani kılık hasiyetinde mi deyip açsam doğru söz olsa belki. Şimdi şu tayda bir soru var. Dağatar Türkmen İlleşmiş yazıyor. Biden bizim için wow war diye Putin'in külünü çıkarar nasip etse deyip yazıptır. Şimdi şu taydan Putin'le yani Navalny meselesine geçtik. Bu geçmek men şu sen başlan gururun iyiden yetireyim. Vatandaşlar. Yine bir daha da önsverinde Niyaz Hong dövründe, Kurban Gulun dövründe öz yurdunun içinde ticaret, biznes yöredip türlü taraftan türlü pudokta öz işini ya öz karhanasını düzüldün münglerçe vatandaşımız var. Şolan hemmecinin elini olup, elini kesip, elinden bayrağını alıp şolar hiç da dedik koydu. Niyaz Hong hükümeden, Kurban Gulun hükümeden. Nesip olsa, vatanı dolansa, yine şuları ilkinci navvatda vatana çağırıp eger çıkıp giden varsa ya yurdun içinde oturan var. Şolara täzeden galmagy mümkinçilik döretmek döwletin, hökümetin, parlamentin borcu diýip düşünýär. Şo halal yol bilen öz zähmetiniň hasabyny tijareti, biznesi galyryp döwletde önümçiligi galyran adamlar. Dürlü pudokta. Tapawut yok. Kim bolsa. Eger şolar hökümet türme basanan bolsa, şoların emlagini elinden alan, nämeden bolsa şolara kredit bermeli, prosental kredit bermeli. Olar iyi şuur adam. Olar dünýä 4 kunjuna şu sowda boýunça ya döwletini ösürmek boýunça ýa bilimleri var. Ine şolary getirmeli bu. Şolar edilerim. Gezip bolsa yurda bardak, şol adamlara, şol kategoriýa biz hökmen üns bermeli. Eger biz döwlet ykdysady taýdan galdyrjak bolsak, ine şo tijaretiň adamlaryna dönüş bermeli bol. Yer suw reformasy ol hökmen, ýöne şun gapdaly bilenem, ýene de yurdun içini haritler bilen doldurmakda, öpçün etmekde. Ine işläp ozor tejribesi bolar. Ýöne eline urulan adamlar täzeden dikeldiler. Atlarym, awraýlarym emlaklarım qaytarıp berilmeli var, suudun üstü bilen. Yine şonu aýtjak boldum. Gaty dogry. Menem şonu bir üstüne getireyin. Hakykatdanam Türkmenistany teride oturýan adamlara daşyndan ýüregiňe awýada neber kärhanalar açdylar, adamlar der döküp halal gazanjy bilen her hileki kiçik kärhanalar, cehler, atelyeler, şweyneler, ol kalbasa ceh diýdi, ýene diýdi, tomatyn diýdi, özleri kiçirek edip açýardylar da. Şolaryň hiçbirinden, şolaryň hiçbirinin hisat galmady. Baryny yaptırdylar, sebäbi üstüne pajarny ýa polisiýski ýa yerli neme diýe häkimlik gelip durlar, ol ýygy tükenen ok, gelip durlar, ol adamlaryň haly degnasyna degýär, ondan yapaýmasaň sen gazananyň çağalan iyicek çöreğine yeten o. Onu oten olar ekleyecek mi? Ya sen üyündeki çağı ekleyecek mi? O daşından tere dəymene ulutsak, ya bir biznes şunu açılan atölye ya ulukan düşüğün bağırdır öydeyemi. O gelyen, hükümetten gelyen adamlar. Şoların paçka dolar kazanıp otur deyip fikir edeyemi. Olar yalda at yok, ol biznes diýilýän attı. Bir olaydan bulaya doğrudan yetirnýän. Sen ödün başta başlandy, ayağa durmak üçin hem epesli wagt gerek. 1 ýyl 2 ýylyň alýa ol. Ol gelýän pajarny, elektrikde, ýene olar on ýalada düşünen oklar. Paçkalap şu pulu ýasap oturan öýdýärler. Onuň ahyry millet yapmaly bolýar, näme etsin? Yaptırdylar, hemmelen şoň ýalaky biznesler yapyldy. Köp adamlaryň yapyldy. Onun şonu doğru aýtdyňyz. Şonu nesip bolsa täze Türkmenistan gurulanyny şonu hökmen gözeňine tutmaly, şol adamlara gollaw bermeli, gerek bolsa kömek bermeli, pes derejede kredit bermeli. Gara şol adamlar galdyrmaly. Türkmenistanyň içinde näçe milliarder köp bolsa, şonça döwlete peýdasy bar. Yani men ekonomist dälem bolsam, men şu datlara gowy getirýän. Sebäbi men özüm şol biznesiň içinde bärde edarada işleýän bolsam, hökümet işini işleýän bolsam, çasny özümiziň maşgala investisiýamyz bar. Şoň üçin bilýän bu datlary göz getirip bilýän. Ana şonu Öyle çağırınlar.
İslenlik cemiyette orta gatlyk bolmaly. Şol hem döwleti cemiyeti saklaýar. Orta gatlyk kesenden 60-65 götürmeye % aralığı bolmaly. Bizde bolsa Türkmenistany ýokary gatlyk bar 1%. Şolam ýok da. Aýdar şon 1% diýip alaydy. Galan 99% ine nan atly halk piýada diýilýär. Bolu bizde orta gatlyk ýok. Ýugulup aýryly. Şu orta gatlyk ýankyny şumar görüňlerde oturan ýanky biz nesmellerimiz tijaret bilen kiçik karhana, ödaýhan hojalygy oldy. Oňluk sowda bilen ýa başga işlerle meşgul bolup ýören adamlar. Olar hem iş ýöredýärler. Hem iş ýerine çýýarlar, hem de döwlete salgydan töre götürýärler. Ine şol ýeme gyzyl ýumurtga getirýän towuk şolar altyndan. Şolan hemmejiniň damagyny çaldy. Niýazyň hökümeti Gurbanyň hemmesini boşatdy şolar. Ine şu zatlar biz dikertmeli. Ol adamlar bar, Hudaýa şükür, hemmesi ýok bolup gidene. Kän durmuşda ýaşap beren başga iş bilen meşgul bolýar. Asla öýüne ýatarlar bar. Ine şolong üstü bilen täzeden Türkmenistanyň ykdysadyny dikerdip bor. Kiçi biznes, orta biznes, orta gatlyk döredip ine şeýdip ýuwaş-ýuwaşdan garar. Biz nerden alaly şu mal ýok zady. Ine öňkü bar tejribeli adamlar ýa-ni bir zat bar. Halkyň hakyny, halkyň puluny, döwletiň gaznasyny elrip baýarlarda. Nerede aýry etmeli zat bar. Şoň üçin biz lüstrasiýa diýip aýdýar. Halalca hakkı bilen, karhana edinip, davana da bilen, bir zatlar dikelden adamlar yok etta hükümet. Yine, şoları dikeltmek bizim hemmemizin borcumuz deyip düşünüyor. Son şeyle bolanına demek, biz täze Türkmenistan'ın iktisadi fundamentinin düýbün tutup biler, şulan bir sütüllerin biri bor deyip hasap etýär. Onun hasap hesibini, o iktisadi tarapını elbette wagty gelende ýa-ni çıkışlaryna sapara aýdyp berer. Men iktisadiýetçiler ýöne men bilýän zatym, siziň hem bilişiňiz ýa. Şu zatlar dikerdilmese orta gatlyk emele geljek gellerdi. Biz diňe şert töredip berýär. Parlament aýdýar şu adamlar dikertmeli, alynan elinden alynan hukuky emle gaýtaryp berilmeli bolugy turdy. Galan ýerde gerek bolsa hana prosent kredit ýa suda berip şu adamlar şu gatlyk öz işini başlasa, täze iş ýerlerini açsa, diýmek milletiň ähireti işli boljakdy. Dogry, hakyky. Ene näme bir Navalnyly mesele geçelim. Sonra veripdir watandaşymyz. Tabolun hakykatdan şeýle eger Biden häzir gelen bolsa häkimete, ol Trump'dan düýbünden ötköşük siýasat ýöretjegi görünip duran zatda. Başga diýip aýsaňam bor, ötköşük diýip aýsaňam bor, Trump'a garşylyklaýan siýasat diýip aýsaňam bor. Ýöne nämeden nähil bolur, onu ýakyn gelecek, ýakyn wagt görkezler, bir hepden bir aýyň içinde hemmeden aýan bolur. Ýöne şun märi orsiýetde gaýnap ýoşup duran bir problemi bar. Olam Aleksey Navalny. Munun 5 aý, 6 aý ozal zäherlenip Orsiýadyň territoriýasynda. Onun kimdigini hemmäňigini bütün dünýä bilýär. Şol şuňky rejime garşy duran oppositsioneryň biri hem öňkü şol tijaret işgäri ine şol hökümeti kritika etmegi bilen hökümetiň garşysyna gitmegi bilen şol garagy işleri öz garşysyna goýdy da. Olaram onu janyna kassetdiler. Ýöne diýeri galy, onu akdyp ine Germaniýada bejerdiler. Ine öz janynyň howatyrlanýan adam, öz janyny bir alad edýän şagalaryny, öýüni, işini alad edýän adam galaýmaly, onu Germaniýadan kowýan adam ýok. Ýöne ýok, men öz adalatly görüşimi soňuna çyle alyp geçjek diýip ine ýygyna öz watanyna Orsiýada dolanyp geldi. Şuman 3 gün märi Orsiýadyň içi gaýnap dur. Gelenden soň bir gün onu tutdular, bir günden soň ine şol Germaniýada alıp taýýarlap goýan kinosymy, video roly 2 sagatlyk şonu çap etdiler. Şonu şu neçelini 2 sutka boldy da şu. Her sagatyny 1 milyon adam seretdi. Her sagatda 1 milyon adam görüjü köpelip gidipdi. Ýazylan kommentlaryň sany 1 milyondan geçdi. Ene $1 milyar pul
bir hesap pulmy yani hökümette hasap alınmadyk mı başga tarapdan so Putin'e sowgat berilen pullun hasabyna borulan köşkü kritik eden üçin ine döwletde şular ýalyna närazylyk göredi halkyň arasynda. Indi 23-ne de bütün halk çağırýarlar ine mitinge çykmak barady. Närazylygyny bildirmek barady. Göreli bu näme näme 2 gün alyda. Ya 2 günden bir gün ýarym aly. Şenme günü gorkadyr, nämedigini ýöne. Şol bir näçe gezek aýdyp geçdim de 20-nji ýyl şular ýaly aýratly ýyl bar bütün dünýä üçin. Ähli döwletler halklary ýadady ýalan sözler, 200 siýasatdan häkimetleriň özüne alyp barşyndan bulan uýatsyzlygyndan, haýatsızlygyndan, öz halkyny edip oturarlygyndan bu zatlar mümkin näde 21-nji asyrda. Men bir zady bilýän, eger ortaýatda häkimet çalyşsa, 2 sagada ýetmän Türkmenistanyda häkimet çalyşmaly. Şoňa biz halk bol taýýar bolmaly şu sagatdan. Şu günden näle şu sagatdan watandaşlar. Sebäp situasiýa dünýädäki ýagdaý gün saýyn näle in sagat saýyn ötgatdy. Şoňa geldik 21-nji ýyly. Boljagam görünüp dur. Geçen 20-nji ýyl lükgeligini bütün halklar üçin agyr ýyl boldy. Iqtisady taýdan, siýasy taýdan, sosial taýdan. Şol koronavirus öňkü hemme zady ýup aýryp gara taşlady. Şo taýda açyk aýdym görkezdi. Haýsy döwletiň, haýsy hökümetiniň öz halkynyň bähwidini işleýän ýa öz halkynyň garşysyna durarlygyny. Ine dünýäde açyk aýagyny depip öz halkyny äsgermän ýere sokup oturar, diňe Türkmenistan bol. Hatda şol Demirgazy Koreýanyň ýolbaşçylary hiç haçan diýmedi. Biz öz halkyna şular ýaly zulüm edýär, şular ýaly etjek. Ýöne biz hana aýdyp dur. Edip otur şo. Ilem şuň kun Türkmenistan'ym Aleksey Navalny seredip otur. Bilip durda şu Orsiýadyň tolkunyny Türkmenistan'a düýtgeşiklik boljak. Sebäp näme? Şol biziň diktator rejimini saklap oturan Kreml. Niýazowda şolar gollap berdi. Gurban gollap, olaryň guly. Siziň bir goşuňyz bar da ol çaryn. Gurbanyň goly dersen puluň goly diýen. Ýok, ol Kremliň goly menen üstüne bir seter goşy. Ine şeýle. Bagyşlan men ýylgyr gülküdäl, azy ýylgyr, janyanyň ömür gülküsi bor diýer. Biziňki şol. Ine şu ýagdaýa geldi. Şoň üçin Orsiýadyň halky şunu 1 milliardlyk zady açyp görkezlerine şeýdip gaýnap joşup oturdy. Bizde geçen 29 ýylda ogurlanan milliardlaryň sany 100 milliard. Ýöne halkyň gözünde şu maska bolansa, dili lal, gullugy ker, gözü kör bolansa, hiç kim istat diýmänsen ene şu derejeye ýetdi. Bu ogurlanyp giden pullaryň hasabyny oýry çaýny pikir edip görün. Şu ölüp giden adamlar ölmelidimi? Siz aýdýaňyz da küçükdek gepleşikde men eşdip otyny, men deň duşlamyň hiç ýok diýende ýokdy. Men deň duşlamyň içinde biz birinji klasa gidemizde 63-nji ýyl edip 63 tan çagat mektep kiçik bolandan 3 bolup oturardyk bir partada. Şol 63 çagadan şuň kuny 10 çagada ýok. Dogry düşünün. Men deň duşlam bir ýylla bolan adamlar näme ýaş bu döwletlerde ýene de 20-30 ýyl ýaşamaly adamlar. Sen deň duşlam ýene de 50 ýyl, 60 ýyl ýaşamaly adamlar. Näme üçin ýaşamady şolar? Ine hökümet şolaň ýaşaýyş şertini, zähmetini, gazanjyny, puluny, ırsyny agzyndan kakyp alynsa, ana olar garýerin aşagyna üzerligin köküni isap ýatylar. Ine şoňa halkymyzyň düşünmegi gerek. Bolla indi bir çen bol, bir çak bol. Üstesine de Türkmen başı ay bizim neme yaşlamalı neme däle yaşlı däl gatyr neme tek edermen uzurlu gaýratly bilen pensiýatyny tek pensiýa ýaşyny bolupdan amolya 63 ýaşyny peýgamber ýaşy 63 ýaş apdyr näme dipdir diýip adamlary erkek kişileri 63 ýaşa getirdi nemeni pensiýatyny. 63 ýaşda almaly etdiler. Ondan soň ol milletiň gaharyly ýani isat ýene oklar. Erkim oturdy. Onun 63 ýaşa gitmenen bölüp gidýär. Ne pensiýanyň hödýerini görýär, ne durmuşyň hödýerini görýär. Bütün 30 ýyllap 40 ýyllap işläbim, indi onu 60 ýaşa gitmenen bölüp gidýär.
Erkekler. Men dostlarımın içinde öyle sarın. Şol peygamber yaşına yetmen ölürlüğün prosentden aytan 80%'dan geçti ya. Bir de var. Han olara pensi. Han olum görün hödüri. Bolya bular hiç olmanı 60'a yetti diýerler. Ol niyazın yankı halkı oturdan teriýeniye bir neşet yemesi bilen ol madar bolup ýatan 20-30 ýaşly ýaşlary näme gördü? Çağı gördüm, aktyk gördüm. Bir söz berdi-de bir görüte gepleşik ederdik. Onu eder şuun alýar. Ýöne men dile gelip bir uğurla edip berýänler. Onuň üstüne bir temany goýýar häzir. Ýöne diýjek bolýan zatym şul ogurlanan milliardlar var. Niýasyň ogurlany, Gurban Gulyň ogurlany. Özleriniň kimder? Bular var, öz aralary şu bir bolsa daşyna paýlany 5 pay. O bu Orsiýetde, Ukrainada bütün şu gazyň nebidin beýle ýoluny şu Türkmeniň gazynyň beýle nebitiniň ýerasy baýraklarynyň hazabyny millioner, milliarder bolalaryň sany sajagy ýok. Biz bolsa başar döwletde bir başga milletten kilimin kakyp çağıklap ber halk. Özi ýurduna Navalnyň 1 milliard ogurlugy ýa bir kanunly çykaryn üçin bütün Orsiýet şu mahalyna gahar gazaby menipdi. Biz olar ýaly milliardyň 200-300 ledegini gördük aýam geçen 29 ýylda. Ýöne Türkmen uklap berdi. Näme? Täp pikirde şu baýlyk bizinki däl. Ol kiminki diňden bilen hökümetiňki o kim ol? Urwan ol kim aslynda? Bapşa kim şol? Hiç kim. Nol. Noluna maşaktı, pilin tutsana maşaktı. O taýda hemle kakanyp eýdip gören böyle bu adamın gözüne seredip bilecek lelimde oğlum. Men hayran galyan halkımızın 30 yıllap şu güne düşenle. Yine siz azat devlette yaşar vaktiniz, azat erkin devlette. Yine gül yal durmuşsunuz var. Menem şular yal. Kemine de koysun Türkiye'de oturan olsun. Oğlum hökümetten eziyet çekene, şun yalak bütün yurdun daşına halkını yap. Yo ne için içine ezir çekme. Ne için biz mecbur ettiler yurdun daşına çıkmaya. Hasan biz vatanımıza kaydıp barmalı. Yine şu meseleler bilinçalık ediyor. Hem kişinde yani cemiyetin bir bölümü. Yani Hasan şu bütün cemiyeti kaplap alanını onu ol bir sağadan durmalılar şu hükümet şu tayda. Şu mahal Türkmenistan nemelikde en tonky ornu diýede. Severni Koreýa, Demirgaz Koreýady inni Türkmenistan bilen ýerini çalyşypdyr. Şonu bir neme bir kemiýän elli ekrana goýup görkezse şol spisigi. Türkmenistan tonky Var. 160 devletin arasında o Türkmenistan en aşağıdan birinci bir. O zaman aşağıdan ikincidik. Aşağıdan birinci Demirgaz Koreýady. Inni biz aşağıdan ikinci. Ýöne Demirgaz Koreýady menden geçtirip görýän Türkmenistanyň kän ganymy. Näme üçin? Olaň hiç bolmanyna ýadro ýaragy bar, ýani atom ýaragy bar. Ola gerek bolsa uruşup ýa, bizde hiç dat ýok. Hiç dat ýok bizde gorunmaga hiç dat ýok. Daşdan gelecek ýagyň öňünde durmaga bizde boşun ýok. Ol paratda görkezýän ol o urjak eşikli alaja mulaja goşun bilen Türkmenistan gorap ýasaklap bolmaýar. O biderekler. Ha. Ya şullar näme-de Navalnyň gelişi diňe Türkmenistana däl. Onuň bilen birlikde Belarusam ýene täzeden güýçlenýär. O dowam edip dur ýöne. Yani Lukashenko'nun özü elini çekip biler yani öz islevi bilen. Mesela Putin tutup duran olsa yani bizimki yine mazı şu an Putin tutup dur. Sen garaş senin yerine adam tayarlayan çak deyip aydiya. Açık yani. Senin yerine adam tayarlayan sen gitme kaçma diye. Yok sen orada deme yok. Birinci navatta kaçacak adamlar da. Böyle ki tayarlayan görünüp duru. Hemen görünüp şey. O görünüp başlatadımlar. O görünüp dur edil gideceği. Yöne sen gitme diye de. Senin yerine adam tayarlamalı diyer. Oğlum o edil bolman kaldı. Adam tayarlayacak oldular. Doğru adamam 2-3 adam denediler. O en sonunda yenen bir yerinde kaldı. Oğlum bir zatlar ne medya da yani
kompetensiyası yok. Yarışıp bilen yok. Kıyın yani beyleki adaylarda gelip bilmeyine üstüne de Navalny meselesi çıktı da indi buların nemesine. Bu kartlar bulaştı diye mi? ben hem işe de aydiyatım yani bir bozuk sistema Hökman suratda öz karşısına hakiki opozisyon çıkarıyor da en sonunda çıkarıyor şonu Hökman suratda. O sebep bir 10-15 adamın toplanıp bir tutuş bir yurdu aldı. Onun pulunu hem zadını öz nemelerine, behbitlerine öyle kontrol etmeyi en son nemesini çıkarıyor şol. Ya şu taydan gelen yanlışlıklar hakiki opozisyon çıkarıyor. Edil şol sistema Rusya'da bolanlığı için bizim Türkmenistan'da da var. Ağası da ağaları. Ağalarından näme öğrenen olsa şonu diýerler. Türkmenistan'da da edil şoňa benzeşirak yani has köp doğan garyndaş nemesinde ýöredi. Edil şol yani hiç ütkeşik yeri yok yani Türkmenistan oğurlaması, o köşk kurması, o Pövrizedäki köşkleri pulları daşara çıkarması, daşardan gelen nemelerle öz aralarında ılalaşıp devletin pulunu yok etmeye, oğurlamaya. Emma zaten edil şol Rusya'daki ağalarındaki formatın edil özü. Indi Ukrayna'da edil yakınında o uğrarsam diye yani Türkiye'den alan dronları bilen yani yöne yeri alan oklardı dronları. Bize değişli olan topraklarımızı izin alacak diye. Edil şonun ýaly Kazakistan öňden bäri edil neme däl Rus nemesine Putin'in siyasetine karşı olanlığı için toprak davaları vardı gizliğin olsa da edil açık olmasa da ve şonun ýaly nemeler var yani kän ýeri ütkejek o Putin'in gitme bilen dene Putin gitmeye daşda öğrendäkilerin bile gidýär da. Täze Rusya Rus halkyny görmek isleriz. Şonun ýaly. Biz öňe aýtdyk Rus halky bilen bir nemämiz ýok. Biz Putin'in Rusyasına karşı deyip bizi şu ýagdaýa düşürenler düşenden soň şu ýagdaýda tutmany dowam edenlerin demes günäsi şolaryň boýuna. Berde vatandaşlar ters düşünmesin, biz Rus halkyna karşı däl, biz Rus hökümetiniň edýän siýasatyna karşı. Sebäp olar iki diktator saklap otyrlar. Eseler ýykylanan bolsa bizden tek garaşsyz bolamda. Şoňa dogry düşünmek gerek. Bu taýda ol pikirleri garaşdyrmak gerek, halkyň aňyny bulaşdyrmak gerek. Moskwadan 100 kilometr aňrykeşden oşa taýda halkyň ýaşaýyşy türkmeninkiden enaýdar watandaşlar. Olaram ejir çekip ýatyr. Ýöne sen aýdan sözüňe men goşmaça bereýin, kemen ýa-ni şol Belarus halkym galyp başlady diýende, öňü şol Tikhanovskaya bar, şol prezident saýlawyna gatnaşan. O zenan gatnaşmaly däl watandaşlar. O adamsyny ärini tutsak edenler üçin oppozisioner da onu Lukashenko tutsak etdi. Ola meni ärim tutsak eden üçin şoň ornuna men kandidat bolýan prezidentlige diýip. Şoň üçin halk ona ses berdi aýalyna. Ýogsa mor siýasatçy denanynda. Inne şol denan aýtdy. Ýani halk görýärmi? 150 gün bäri Belarusyň halky şol köçede din jalşgulları protesta çykyp durdy. Azdan köpden bularym tutup ýygnap basyp otyrlar 10-dan 20-den 30-dan ýöne türmelerde de ölçekli yer bar kenler. Inne şol aýtdy, men neýdene Navalnyň misalyny ýema gaýdyp barmakçy Belarusya. Maňa kömek edin gaýdyp barmagy diýip birleşe ýema ýüz tutdy Ýewropa bileşigine. Öňün ertirim min aýyň 22-sine şol Tikhanovskaýanyň ýa-ni Birleşen Milletler Guramasynyň öňüne çykyşy bar. Oşo taýda aýtjak zat bar. Demek şol Birleşen Milletler Guramasynyň kömegi bilen ýurda dolanıp barmakçy olum. Ol tutular, basylar näme bar, ol gep onna däl.
ýöne barmakçy. Ne şeydi yuwaş-yuwaşdan enne şol borçlaryň kaptalyna basyp oturan döwletlerin milletleri inne öz hak hukugyny öz garaşdyryny almak üçin görüşip başladylar. Elbette şunun ýelgini bize de gelip ýeter. O barada görürmem. Ýöne biz şoňa halk bolup taýýarmy? Ýene mesele şutaýdy. O Gurban oğlu bir saatda uçup ýagaşyp gitipler ýa ýene bir zat. Ýöne oň ornuna biz näme goýmaly? Bir adamy getirip goýmaly, ýa sistemany ütgetmeli. Ütgetmeli bolsa şo sistemany ütgetjek halk nerede? Näme üçin halkyň aktivligi ýok? Kim gelse şo gelsinmi? Ýok. Beýle döwlet gelecek gerek gele. Täp onda ýene de üçüncü diktator bar. Ya diktatura geler. Geçmişimizde dolu barlyk syna geçirip o lüstrasiýa edip KGB'nin emmesini arşivlerini açıp yine sonundan son biz bir hapasudan dorlanıp yine arasda ve hakiki devlet kurup biler. Yo gelin bir yere pozolinde täzeden başlayalım deysen yine pozonun üstüne täze tozon hele. Olca olsa yine şeyler. Ya benim üstüne goşayın neme? Aydan gorçarını başla. Şu men oğlum diýýärdim de oğlum aýdýardım şu prezident bir sırokdan kän otursa, 2 sırok ya 3 sırok otursa, şol hökman diktatory öwrülýär. Görüşmedi ýaly Türkmenbaşy intägem otururdy. Aradan çykmadyk bolsa, Gurban oglynam ne özümiz görüp oturýar, gitmäge niýetim ýok. Bir Putin'in şeyle 2000-nji ýyldan bäri oturýar. Bir arasyna Medvedev bilen bir ýerini çalyşyp aldy, oturgugyny boldy. Ýene de dowam etdi. Onuň şo diýjek dadym, prezidentler bir sırokdan köp otursa, ýa 2 sırokdan soň bular diktator öwrülýär, 3 sırokdan soň öz döwletini biznes hökmüne görýär. Emme dady özleri ýöredip, emme dady bu meniň zadym diýip düşünýär-de. Öz hojalygyna öwrýär. Ana şol diktatorlaryň gözüňine görünýän zatlar beýnisinde bolup geçýändir de şu zatlar giýjegini nime dip taparaga diýär inji götürenok diýip. Nana şo bolýardy şo. Ondan soň halkyna, zadyna döwletiň emrägine de öz biznesi diýip seredip başlaýarlar. Ana şo diktaturanyň bolmagyny üçin prezidentleri bir sırokdan kän oturtmalylar. Ýöne biziň Türkmenistan täze gurjak döwletimizde prezidentlik sistemi bolmasyn, meňem pikirim şol, geregi ýok. O halkymyzyň ýa öwrenen bolsa şol lepbeý diýip öňüni öýdi ýaly adamyň öňüni lepbeý diýip öwrenen adam ýene bir prezident gelse onam diktator ederler diýip düşünýän mene. Ata doğru öyle çağırın. 30 ýyllap halkyň beýnisine guruldy. Daha çağılan kitaplarına durdurda prezident olşol hem milletin hem döwletiň atasy eýesi. Ondan onun şu çağının aňyndan çykarmak üçin ýene bir 30-40 ýyl gerekdi. Indi täze prezidenti getirjek, öňküni ýaly görjek ise oňa näme diýjekdi? Emma biz parlament respublika parlament dolanışyna geçdi. O taýda premier minister bardy, parlamentin tasdikleýän premier minister. Onun hökmen 5 ýyl 10 ýyl oturmaly. O taýda kanuny ýok. 6 aýdanam gidip bilýär wezipesinin eger dogrudur wezipesini ýerine ýetirmese öz kabinet ministerliğini işinden bozulýar. Ine şo taýda demokratiýaň üstünlügi, şo taýda Türkmen halkynyň başaryp biljek işi, eger öz degerli, degişli adamlaryň parlamente deputat edip taýlap bilse, bolup oturdy. O taýda ondan hökümetiň edibiljek işi ýok, zorluk ýok da. Bolup bilir, eger halk ýene de sesini çykarman otursa. Istenlik parlament respublikasy bolsun, prezident respublikasy ona gördük eýe. Parlament respublikasy şoňal, eger sen ol pul bilen özün saýladýan adamy deputat edip goýsak, ertesi gün şol pulun almak üçin ýene de senini ezerde. Ya sen hol, näme gerek ol adam saýlan, gabur bolsun. Garyby saýlap bolýar, ýöne saňa halka, döwlete, millete hyzmat etjek adamy getirin parlamente.
Ine men şonu ünne botin 30 yıl bäri halkymyz. Şeýle bolunla döwlet düzeler. Atak ol plan o nämesis o emesi ýok, o bolmaz. Böyle açıktan aydın halkymyna çykyş etjek işlerini yerine yetirecek borçlarını aydıp bersin. Şonun eýlap Gysarman berza etsin. Gysarın yerine de halk ana sese goýdun aýyrsyn ol deputatym gerekli. Mawa Şeydip agylly gurmasak täze döwleti, gowşakluk etsek ýene de diktatura ýykylar. Sebäp 30 ýyllap görülen diktatura şoň Gurban Gulyň ýa Niýazyň orny tutjak adam känne. Şoň üçin şu mahyl görýäňim, şu bizim töweregimizdäki adamlardan başga hiç kim görünmeden aga şu prezident strukturasynyň gerekdärligi bar edi. Şeýlemi? Orada Gurban Gulyny aýyrsak, ne Gülýar durmuşymyz bolardy. Bolmaz şol. Hiç asanan bolmaz. Siz temany düýüp kökü damarlan ýol aýyrmasak, ýene de 100 san Gurban Guly geler şota. Aýdym ýöne, halkyň öňüne çykyndy. O Gurban Gulyny aýryp ýöne şoň iýýän zadyny bezijekdi, bol oturdy. Ondan halkyň arasynda pikirler adam bardy. Ýöne ol ine şunu söz berýär, onu eýder, o bolmaz. Inni besser türkmeni anlamak gerek, yeterli. 30 yıllar bağlanıp geldi. Halmurada bundan soň diňe teknokratlar gelýär. Bundan soň söz berýän adamlar gelmeýär. İşini edip biljek. Şonuň ýaly işleýär häzirki 21-nji asyryň döwletleri. Ýa görýäňiz ýa bir-birden hemmesi düşüp barýar, ýani diktatura ýani öz gol astynda saklayan diýip o öýnýärlerde. Gibritne imperiya diýip aýdýarlardy, uruş diýip aýdýarlardy. Näme boldy? Hemmesi yalan oldu, puç oldu. Öz sistemasy bozukdy. Şonuň üçin hem diňe teknokratlaryň işini bilýän adamlaryň ýani gelip döwletiň başynda durmagy gerek. Ýoksa olar soň ederi iş tapman, o aýdym-aýdyşyp boşga ýazyp ata minip it heykeli ýasap, ýani şu an zatlar edip başlaýarlar. Sen elinden gelýän iş ýok-da. Ýa şonuň ýaly ýaşullar. Başga soraw berýänler barmy? Sorawlaryna jogap berelim. Edil soraw ýok, pikirlerini, düşünjelerini aýdýanlar bar. Oku olaryň bize mestikal men göremem kemine sen parlament iň gowsy diýip aýdýarlar. Biz bu parlamentle täze döwletiň guruluş nemesine ýakyn wagtlarda gürrüň bereriz. Bizden owurlap, bizden gürrüň berjek bolýanlar bar bolsa olar hem diňlän. Berjek bolar ýöne bizinki ýaly berip bilmezler, ona men özüm bunanýan. Ähli ulgamy elektronikleşdirmeli. Elektronikleştirsek biz parlament hem güýçlendirýäs, o demokratiýanyň neme bardy? Elektronik demokratiýa diýilen bir düşünje de bardy. Yani internetiň el yeterli bolmagy. Ondan soň şol nemäni görüp bilmegi, yani döwletdäki edilýän işlere doğrudan görüp bilme ya da şu an gatnaşyp bilme oturan yerlerinde telefonlardan. Ama elektronik demokratiýa diýip at berýärler yani ildeşler. Şoňa meňzeşkän nemeler boljak. Ýöne iň esasy nemämiz nesil ýetişdirmeli boljak. Bizim yani halkymyzyň köp bölegi soğutsuz kaldı da. Ýöne o aydın yol görkezin edeli diýip aýdýarlar. Görkezen yolumuza nesil yetiştirmekte o yardımcı olmakları gerek. İň esasy. Nesil yetiştirmem neme däldir, kän bir wagt alýan däldir. Ömrüňden 10-15 ýyl häzirki döwürde, asyrda nesil yetiştirmem tiz we aňsatdyr yani. Hemme zadyň ösen wagtlarynda. Hazır şu daýdan o Ihlas Türkmen diýen ýerleşmemiz ýazýar. Bilim gerek, bilim diýe. Başda özüň näme isleýändiňi bilmeli.
Olam diňe bilim bilen gelýärdi. Galan zat biderek diye. Illeşimiz yazıptır. Ya. Näme bir şuňa bir zat aýdyp geçeýine bir tarapdan dogry aýdypdyr. Sebäbi her bir adam özü pikirlenmän başarmaly. Biriniň aýdan bilen edip, biriniň aýdan bilen näme edip ýaşap bolmaýar. Her adamyň özüniň kellesinde öz pikiri bolmaly, öz düşünjesi bolmaly. Her bir adam analiz etmeli, başarmaly. Yani biziň bir ullakan bilimimiz ýok. Yani şu köprak okusaň öz-özü şu datlar gelýän ekenne, kelläňe Türkmenistanda ýaşaýak bizen bilemez okdyk olar ýaldatlary. Sebäbi internet ýok, taşerutdan gelýän bir habarlar, ýa mass medialar hiç zat ýokdy. Öňkü döwürde bir şol çap edilen kitaplar, kitaphanada kitaplar, gazetler hem özüňiz bilýäňiz şu bir zatlar ýazylýardy. Bilýän adamyz ullakan bilýän adamyz ýokdy. Ýöne şol pikir edip oturýan bolyn gitdigiçe aň goýlaşýar da aň goýlaş adamyň näme üçin meniň öz pikirim bolmaly? Näme üçin men öz düşünjämi aýdyp bilmelär? Öz islegimi, arzuwumy aýdyp bilmelär? Diýen pikir kelläňe gelýär-de. Onuň her kimiň özüniň ýüregine beslen arzuw bolmaly. Ine käbir illeşlemi diýerde çağlamaz üçin, çağlamazla gürleşmek üçin jaň edýät bolyn. Kaka ece menem ululsam tenýaly Türk'e barıp işläp pul gazanan diýämişde. Görýäňizmi şu çağan aňyny siňendady. Näme diýär çağa? Hey bir onu arzuwat bolmazmy? Men ululsam doktor boljak, men ululsam mollum boljak, men ululsam injener boljak diýen pikir ýokmu o çağda? Ýa-ni bir 5 ýaşyndan 10 ýaşyndan çağlara sorak berýän kim boljak diýip bunu aýdyp dururlar, men plan boljak, men ýa hudojnik boljak, ýa men muzykant boljak diýip, adamyň özüniň şolar ýal çağan özüni ýüregine besleýän arzuw bolmaly. Şol arzuwlara çenni öldüripdirler-de. Ene bir özüňde plan bolsa, şu plana görä durmuşyňda özüňde bir arzuw bolýar-da. Şu planyň bolýar. Şu plana yetmek üçin ýaşalýar. Köplenç. Şu plany şu gadyny ýerine ýetirmek üçin ýaşalýar. Şol arzuwga yetmek üçin ýaşalýar. Adamyň arzuwy ýok adam. Men näme on medisina diýär. Arzuwy ýok adam kellesi düzüdälir diýär. Onu men näme onu medisina diýär. Onu kitaplar diýär. Arzuw ýok adamyň kellesinde problemi bar diýär. Şol adamyň kellesinde problemi bar diýär, şonu bejermeli. Halmurad aga, bir gün öňmüti, bir näme bilen Belorussiýadaky bir studentlerimiz bardy, ýadyňyza düşýän bolsa. Owa? Ama şolardan birisi bilen bir yazıştım da entek wagtda tapyp bilmedim gürleşmäni. Bir 4 okuwçy bular. Şu wagtda ýere zadymyz galmady diýen ýalakra aýdyp ýazdy. Sämene öz bilen gürleşek. Näme gittik diýe. Konsulluğa gittik diýe, bizi diýe çykaryp gowdular. O poýda mindirip iz gelen şäherimize gaýtardylar diýe de. Indi biz bu ildeşlerimize yani edil bizim nämämizden doğrudan yani ne kömek edip biljek finans ýagdaýymyz bizim özümizde de peste şu an. Indi ben soradym yani bir adama yani bir student bular. Kartlarından pulunu çekip bilen okmuşlar bir 2 ay 3 ay bolýar diýildi. Şol ýagdaý dowam edip gelýär, düzelen ok diýär-de biz okuwçy bolanymyz üçin işläwen bilemiz ok diýerler. Indi özleri bilen gürleşip görjek bir näme bar, bir maslahat bar. Eger onda näme etsek, olaryň problemasyny çözjek bolarsa ýoksa hemme ýerde şu wagt bütün halkyň ýagdaýy agyr. Yani biz olary dowamly nämäni ýetişdirip biljekmi, biljek dälmi? Biz bulary maslahatlaşmaly.
Gatı doğru. Kemin berde mesele iki taraflı da çözgü. Birincisi yaş oğlan kıyılar. Enotaları uğratıp durar oku kapıyorlar. Eğer bir zatlar bolmayan olsa, demek nereden bolunar? Şunun kemçiligi ya görýän horluk haýsy tarapdan gelýär? Belarus hökümet tarapyndan gelýärmi? Ya Türkmenistanyň hökümet tarapyndan gelýärmi? Ya enatalaryndan pul geçmän üçin gelýärmi? Şu zatlar bir aýyl-saýyl etmeli. Owu kömek etmek beýrek bizim pardymyz. Ol agyr ýatan hassa kömek etmek bir ýagdaý. Ýoguluk giden benden baş ucuny mazardaşyny dikmek ya oň bir aşyn suwuny bermek ol bir ýagdaý. Ýöne 20 ýaşly 25 ýaşly ýigitlere gyzlara meseleni ýersin diýip pul uğratmak bol diýenden başga ýagdaý. Şeýle adama aňy düşünjäni garagy eli dili zubany Allah Taala näme üçin berdi? Bolýa bir gezek kömek ediler, bärde näme tapsak uğradar bolar. Ýöne erse sen näme ýejek bir aýdan soň? Ýene-de bärik ýüz tutjak. Bärde bir peşatna stanok ýok ya dumly duşdan gelip duran pul ýok. Sebäp bütün dünýä şu mahal çökdi, ykdysady çökdi. Hatda Türkiýede işläp beren watandaşlarymyzyň aýlygy ozal 500 alýan bolsa, 300 geldi. 1400 alýan bolsa, 200 geldi. Olaryň jaýyp kireýi bar, öz iýmiti bar, ýygyny galyn çağılary bar. Olar özünden kesip näde bizim fondumyza kömek etsin. Ýene de şükür, şol adamlar şol ölen ýeterlemizin sadakasyny agyr ýatan hassalary beýleki zatlara kömek edip durar. Ona mı aýtmak gerek? Ýöne siz studentler düşünün, bolýa ýet tutup durýar, bagyşlan, ýüzüňizi almak niýetimiz ýok. Ýöne şuň çözgüdini tapmak gerekdi. Belan körügi nerede? Şol Türkmenistanyň hökümetde. Şoň garşysyna siz ýaşlar görüşmeseňiz, näme üçin ol Türkiýede işläp berer, bäş aý gazanyp ýören adamlar gije güni der döküp, sizi saklamaly ýa kömek etmeli. Şu soraga özüňize berip görüň. Berim şu soraga özüňize. Näme üçin siz görüşeňiz? Hany Belarusiýan halky öz hak hukuky üçin görüşip otur. Näme üçin siz şu döwletde ýaşap hak hukuky üçin görüşeňiz? Ýigitler, gyýdlar. Men sizi kemsitmek ya ököletmek üçin aýdama, men sizi ynsabyňyza çagyrýar. Bir gün sizi alyp kömek eder daşynly. 2 gün kömek eder. Ýöne ömür uzak, bir aýdan soň kim size kömek etjek? Her kişi öz çağasyny ekläp otur, ýygyny galan bar, öz durmuşy bar. İşsiz kan hazır şu an bu taýda da. Men üstüne ýetiren şu açgalan studentlere ýüzlenýän hemme ýurtdaky oturan studentlere eger şolar ýaly iýmege dadyňyz ýok bolsa çykgysy günne galan bolsaňyz şu ýerleriňizdäki şäherleriňizdäki ýaşaýan raýonlaryňyzdäki neme bardyr bir çörçler bardy ýadyma şunuň şu türkmençe mesjitler, ors mesjitler bardyr, çerkifler şolara barsaňyz haýyş etseňiz şolar ýaly ýagdaýyňyzy düşünürseňiz bizden şolar ýaly ýagdaýda galyk hiç iýmege zadymy ýok diýseňiz şolar bir ýylyny ahar bilen üpjün etmekler mümkin. Men pikirimçe sebäbi köp ýerlerde şolar ýaly üpjün edýärler açyk alanlary şolar seredýär. Sebäbi o ýörük barýan prikajanlar bar. Bir благотворительность diýip bir ýaşyklar bar şoňa ok puloklarýar da gelen nemeleri garny doýurýarlar. Belki ne şu ýerlere bararlar, gaty iýmene zatlar ýok bolsa. Sebäbi ýerin dünýäň her künjünde biziň studentlerimiz känne bolin. Olaň hiç hemmesini ekläp bolmaýar. Olaň hemmesine çörek urudyp bolmaýar, pul urudyp bolmaýar. Olaň sany sajagy ýok. Müňläp studentler bar. Meniň ene şolara etjek haýyşdym. Salgy berjek dadym şu ýerlerdäki çerkiflere barsaňyz tapagy ýok. Siziň diniňiz islamyň bolsa, açyk alan günüňizde şol gaýry milletler size kömek eder diýen. Men şeýle tamam edýän. Öyle çağırın, men ştaýda bir zat aýdy. O seň aýdýan zatyňyz mümkin nerede? Amerikada, Ýewropada. Ony haýsy mesjide barsaňam kömek edýärler. Eşige merýärler, pulun merýärler, ýaşaýyş jaý bilen üçin edýärler. Ýöne postsovet respublikalaryny ne Orsiýetde, ne Ukrainada, ne Belarusda bu zatlary edýän mesjitlerim ýok, urhanlarym ýok. Onun 9-sy açyk biziň Türkmenistanyň mawlulamy diýär.
alacağını bilse Allah'ın tanana olur. O tayda olur o tak oradan bilen o tayda näme bitçakan görüp oturtma Orsiýadyň mesçitleriniň öňünde ya Belarus'un ya Ukraina öňünde oturan gedaýlar el serşip oturýar. Şolary eýe çykar da şol halk ya şol Men marat ne halmada ýaşap görmämsiň bilemokda o döwürde ýurtlar ýerleri şonçu ýöne başga bir zat bolup biler. Şol studentler ýaşyp gyýtar da öz aralarına kooperasiýa edip teretmeli bardyr şol pizzeriýalar bardyr, restoranlar bardyr. Gidip bir kısagat şo taýda işleseler hem nahar pulu bolýar da. O pul söylemeseler hem iyicek işçek pizzasyny zadyny alyp gaýdýar. Hem özlerini hem beýleki komnatda oturan ýigitleri ýa-gyýylary. Mümkinçilik bar da. Ine şeýdip günlük işçi bolup zaten işlemeseler başga nirden olur. Mescit olarak kömek etmeýär ol çarely. Ol Amerikada hemme zat etdiler. Ýewropada, Şweýçada etdiler. O barada gurrun. Ýöne bizim o postsovet respublikamızda o zatlar garaşyp oturmak gerek de. O taýlarda ýa-da bolup biler, ýa-ni gaýdyşymlar, restoranlara, kafelere barın, özüňiz işini çekip edin, gelip bir kuştagat okudan soňra ene sizin ýa-ni gapgazyňyzy ýuwup berýärmi, jaýlyň içine salat berýärmi, melleňiz depip berýär bilemek näme. Ýöne bize şolar ýa-ni 5-6 adam otur ýere zadymyz galmady, onu kömek ediler. Belki onda şolar ýaly bir 5-6 saatlyk, 3-4 saatlyk iş taparlar. Part-time. Ol ak işler, ona ak hak hiç kim tölemä. Ýöne gelýän bir kuştagat biriniň öýüne arasalap berseňem. Borkat net berseňem. Ya pul berer, ya imit berer, ol bar. O zatlardan utanyp çekinip oturmak gerekler. Zähmetiň hemmesi zähmet. Adam ýaşajak bolsa zähmet çekýär. Kim polio ya kim hassas kim ýene bir zady her kişi öz ukybyna göre. Ol men ýaşajak. Obýewleniýede köplön nemelen adamlaryň köplenşýän, üýşýän ýerlerini astanowkalar bolýar, sentralny kinoteatrlar bolýar, şolar ýerlerde obýewleniýe berseler hem şuňal ubork edip berjek, hepde de bir ködek ya 3 ködek bir sagat ubork edip berjek diýip şuňal obýewleniýe berseler hem bolýar. Ony astanowka adamlar güjümi pişigimi daşary gezdirip aýlandyr diýip oňa da pul töläp oturlar. Günne bir saat güjüňi gezdirip berseňem saňa iýen bir çörek pul bolýar-da. Bu meselede nähil edip bor şol berinjek obýewleniýeler ine görüp onu şol Belarusda okap beren studentlere berjek masadym. Ine ulukan wysatly jaýlar bar, elitni jaýlar bar. Şolun padýerlerini kızıcak yemen asyp koyun gerilgesini. Eger öýüňize kömek gerek bolsa ine biz kömekçi bolup biljek, biz student ýaşlar ýöne bize material ýagdaýymyz bolan üçin biz işleme kömek etme taýýar diýip telefonu goýsalar, onu bolur. Ol astanowkada kim seresin, ol astanowka barýan adam, ol taksa minme pulu ýok adamlar olur nädip olary kömek etsin. O taýda garaşmak az da kömek. Emma şol elit jaýlarda ýaşaýan adamlaryň padýerleriniň öňünde şu ýa-ni obýewleniýeler ýazyldy, ýeme bolmak ýa-ni. Onsoň ol adamlaryň özleri, ýigitler gyýdar, utanman barın özüňizne görýärsiňiz, köçerler, restoranlar, kafeler, beýlekler barın giýirin birine onsyna, onmasyna öz işiňiz, öz ýemeňiz, zähmetinizi teklip edin. Bir üstüňize gelip size iş teklip etmez, özüňiz üstüne barma. Şular ýa kyn döwür geldi. Ya o restoranlarda adam vardır, pasoda berdi, pol ýup berdi. Ofisant mı? Ya biriniň öýüne pizza gatnatmalymy? Bara iş. Gözlen iş tapar. Yani öýde otursaňyz hiç kim işlat etmez. Bizim şu döwlete gelemizde bir zatlardan başladyk. Gel hani sen hani rotaýda maňa deputat bolýan adam ýok Şweýçada. Nene şu ikeliň zähmeti bilen. Bir de birazajyk nemerak häsiýetlerim bar. Türkmenlerde birazajyk bir gedemrak diýilýär, näme häsiýetler bar. Aňyrda edil minister bolup işläp gaýdan ýaly käbir tanışlamaz gelýär-de. Migrant bolup şu ýörek bolup iş tap berdi diýen aýdyp berýän şu gelmäkäler şuňar iş bar diýip. Ine ýankawa bir garrat etmeli, eýlesini ýumaly, beýlesini ýumaly, polny süpürmeli, naharyny sürmeli diýip aýdyp berýän ýok men onu ýaly işlermi diýär, biriniň diýär tualetini ýup diýär. Men aýtdym sen diýdim, naçalnyk edip berleşdireyim işe diýenne.
Sen dil bilýän mi, da diýän mi näme? Sen şükür et diýen şu wagt, şonu ýaly iş tapsaň. Soň dili öwrenip daýdy başga gowy işlere geçersiň diýip aýtýanna. Olen şolar ýaly tumaklyja türkmenlemi de arasynda. Men şonu ýaly bir garryň diýip nimesini ýuwurmy diýä. Hawa. Kırny ýuwurmy diýä. Ana şolar ýaly iş neme diýen demelerim bar biziň aramyzda. Ýöne o zat fikirleri bar ya, studentler ýadyňyzdan çykaryň. Olar ýaly tumaklyja bu nemelerini zatdan çykaryň, uborka bolsa da etiberiň, pasudy bolsa da ýuw beriň, garnyňyz aç bolmaz gaýta. Garnyňyz aç bolmaz. Kemine. Ya şunlar men olar bilen gürleşip gören entek sesli. Şurada men sana diýjek bolýan dadyň sen gürleş, şu gepleşigimizem olar diňler, onuň näme maslahat gerek. Bir gezeklik kömek etmek bolsa bir zatlar edilir, elbetde o köçede galmak bolmaz, biziň halkymy da ola çağıralım. Ýöne ertesi gün nämeje? Ene bizim etjek kömegimiz bir hepde ýetsin diýerler. Aňyrda durmuş dowam edýär. Şu zatlar birazcık gözüňi tutmak gerek. Bizde bir topar hassa adamlar bar, ýer tutýan, ýogalylar bar, ýeşilgarlar bar, gaty kän ýer tutýan. Ýöne o zatlar şumal ekrana çykaryp oturanat da hiç zaman on etdik, min etdik, boldy. Sebäp ýurdun daşyna çykan adamlar gaty kän. İşsiz garlyk, sebäp Ýewropada şumal gidip ýatan işsizlik. Şu koronavirus derarly. Hemme döwlet ejer çekip otur. Ana Orsiýatda indi ýema dänen ýa buğdaýyň bahasy tonnasy eýip $300 çykdy. Pikir etip gör. Indi olar hiç kime satmalar edipdirler dollar. Ýene üstüne baha goýan çaly. Onu öz halkyna yeter yetmez bolar boli. Yani daşa devletlere satılmasa Türkmenistan halkı nirden alıp buğdayı mel. Kazakistan'ım şun yani. Orada da katılmaçı mal buğday. Özlerine yeten ağın. Daşını nire satsın şu esası pastavşık Kazakistan'ı da Türkmenistan. Ana yurdun içindeki yağdayım şu olup durdu. Her kişi bağırsa da adını özünde saklayacak, öz halkını yedirecek. Halkı öz karşısına koyuyorsa gelin hiç bir hükümet. Kimin aladası ol Türkmenistan ya Gurban olin aladası bilen yaşayan komşu devletler yok. Her kişi öz aladasını ediyor şu hukuk. Onda yaşlılar boldy daýal müştaýda. Soru yok mu bize? Men Orçan soru var mı? Yok, soru yok yani. Ana onu aydın onu Orçan näme var olsun? Şu Navalny gaýdyp gelsek, mine geldi-de nidine Russiýa. Bolin gorkusy ýokmy? Kaýklenjigedek onu öldürmäne çalışarlar, tynanşarlar diýen gorkusy ýokmy? Kaýnam şol ýaly soragma men. Yok, elbette o ajalyny boynuna alıp gelen adam. O barada görürmü? Yok, onu özem aýdyp dur yani. Şeklerim öldüreceklerim diýeri galjak, ol belli değil, ol ajalyny boynuna alıp geldi ol adam. Ýöne Putin ama eli uýunýarman. Yok, onu öldüren bilen ol hökümetiň näme kesewdi görjekmi? Yok. Diýeri galsa da olara ýagy bolupdyr, ölse de ýagy bolupdyr da. Şo gyzgyn kartoşkaýar olelen bilen oklap otyrlar da şu mal ortaýyň hökümeti näme çygyndyna. Navalny ýygyna gel, ol pikir etdi. Ha, indi çykyp gitdi, öldürjegimiz belli gelmez diýenler de. Ana geldi. Geldi mene bir günden soňra şo taýýarlan materialy çap etdim. Her saatda 1 milyon adam artypdyr görüjüler için. Näme alamaty? Dünya indi bir öňkü düzgün tertip bilen ýaşasy gelen adamlar ýa-da bütün dünýäde. Şu 200 siýasatdan hem 200 adamlardan. Onu näme? Şu ýerden soru ýok. Boldy işte. O kän uzyn bolsa da soň izinden seretmek agyr bolýar. Bolar ne? Bolýar, onda sağ olun ýaşlylar, watandaşlar. Giýjäňiz haýyrly bolsun. Vatandaşlar sağ olun, sağ oturun. Öyle çağrını Tanrı halkasını size de geleniz için kemilenim sağ olun. Bizden interview alanın için sağlıklı görüşelim.